السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi, duaýy heýrliňizi güýzüň sowuk gijelerinde şirin Rasulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyndan we almaly derslerinden eşderis diýip-de haýyrlanarys diýip-de nur we bereket we rahmatyň etegine mesjidiň içine tykylyşyp gelip oturyp durmak elbetde ulakan beýik saadatdyr. Hudaý Taala iman, abruý, izzetiňizi artdyrsyn inşaallah. Päk Allah ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginden Ýurdumyz abadan, emniýet bolmadan, ittihatdan, dini dünýämiz abat bolmakdan aýyrmasyn inşaallah. Daşardan girip duran kän bir azajyk-da bolsa jemaat birje gaş döwräk süýşsek din dünýäňiz abat bolsun Hudaý Taala jennetden jaý bersin berer inşaallah. Hudaý ezzetiňizi artdyrsyn. Pygamberimiz rahmetül lil alemin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 60-lanjy ýaşynda inşallah iki däne ulukan bolan waky'a Hudaý Teala köklediginden esasen almaly dersleri bilen ol dersleri ki şu zamanda ýaşap ýören insanlara sowatly sowatsyz tahsilkerde bolsun ýa sowat görmedik bolsun hemmesine bir hakykatan ders boljak ýagdaýlar ol rahmetul lil aleminiň ýagdaýynda bar. Inşallah Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetirer. Pygamberimiz altmyşlanjy ýaşynda Mekgeýi Mükerreme feth bolan ýylynda we Mekgeýi Mükerremede bolan wakea. Ata Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem es-Safa fa'alahu haýsu ýanzuru ilel beýt. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Safa dagyň üstüne çykyp, gözläp durupdyr Beýtullany. Umra eden adam, haj eden adamda Safa daga çykanda bir Käbe tarapa bakmaly, şol pygamberimiziň sünnetinden. Käbäni gözläp durupdyr Resulullah aleýhissalatu wessalam altmyşlanjy ýaşynda. Güýä gadym zamanlar ýadyna düşýän ýaly 55 ýyl mundan ozal kakasy waka Abdulmuttalyp baka kakasynyň gujagynda we gapdalynda Käbäň düýbünde oturýan zamanlary ýadyna düşýän ýaly. 40 ýaşynda pygamberlik berilende Käbäň düýbünde yzalar görüpdi kafirlerden. Kafirler lakgyllap gülüp ezýetler beripdiler, şolar ýadyna düşýän ýaly Käbäni gözläp durupdyr. Fejeale ýezkurullaha taala we ýed'uh wal ansaru tahtahu Oham Allany zikredip, gol göterip doga etmäne durupdyr pygamberimiz. We şu mahalla Safa daga çykan adam bir doga edýär. Emma Ansar ýagny kim? Medineliler. Medineliler Safa dagyň eteginden pygamberimizi hemmesi gözläp duranmyş. Medineli üýşüp birräk duranmyş. Wal ansaru tahtahu sallallahu aleyhi we sellem Medineli sahabalar etekden gözläp duranmyş. Pygamberimiziň hemme ýagdaýyny gözläp ýat tutup dular. Fekale ba'duhum li ba'din Edreketin Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ragbetun fi qaryetih Aham Medineli biri-birine aýdypdyrlar. Pygamberimiziň aslyýeti ýereli? Mekkeli. Dädesi Mekkeli. Kakasy Mekkeli. Atalary Mekkeli. Aham Medineli biri-birine aýdypdyrlar. Pygamberimiziň bolup durşy Pygamberimiziň bolup durşy indi Mekgede galmany höwes edýän ýaly bolýar diýipdirler. Adrakatin Nabiyye sallallahu aleýhi we sellem ragbetun fi qaryatihi Öz obasynda dogup dörän ýeri 53 ýaşa çenli şo taýda bolan ýeri Käbe-i Muazzama älem-jahanyň kyblasy şo taýda Aby Zemzem şoň düýbünde Pygamberimiz-ä galmany höwes etýär diýip biri-biriniň gulagyna pyçy-pyçy gürrüň etipdirler. Mekgelilere-de eşitdirmändirler, Pygamberimize-de eşitdirmändirler. Gala Abu Hureyre radıyallahu anh ve ca'al vahyi Jibril ferişte Allah tarapdan gelip Resulullaha aýdypdyr, ol Medineliň gürrüň etýän zadyny. Ki eý Resulullah, Medineli gürrüň edip dur, sen Mekgede galmany höwes etýäňmika diýip. Felemma kuziyal wahiy Wahiý kesilipdir. Sahabalar bilipdirler wahiý kesilenligini. Şol wahiý gelende Pygamberimiziň mübärek maňlaýyndan der akyberýärmiş. Sowuk howada bolsa-da. Wahiý aýrylypdyr. Pygamberimiz kellesini galdyryp, etekdäki medineli sahabalaryň ýüzlerini gözläp, aýdypdyr: "Ýa maşaral ansar! Eý medineli sahabalarym! Ýa maşaral ansar! Galu labbeýk ýa Rasulallah! Biz hytmatda ýa Rasulallah diýipdirler medineliler. Mada kultum? Näme diýýäňiz siz biri-biriňize diýipdir. Ýok ýa Resulullah zat ýok diýipdir. Aýtmana çekinipdirler zat ýok diýeni eşitdirmejek bolup ýogsa ýalan nädigi belli ki ýok bir muhim zat däl diýen ýaly. Ýene aýdypdyr, näme diýýäňiz siz öz araňyzda diýipdir. Onda ýok ýa Resulullah bir muhim zat däl ýöne piç-piç gürrüň edip Üçülenji gezek aýdypdyr, aýdyň näme gürrüň etýärdiňiz? Oňa Pygamberimiz aýdypdyr, Kultum adrakatin nabiyye sallallahu aleýhi we sellem ragbatun fi qaryati Men özüm aýdyp bereýin diýipdir. Siz gürrüň etýäňiz, men indi Mekgede galarynmyka diýýäňiz. Mekgede galmany höwes etýänmika diýýäňiz. Galu kulna zalika ya Rasulallah. Medineli sahabalar hawa ya Rasulallah şony gürrüň edip dus diýipdirler. Pygamberimiz näme diýen bolsa gowaý şoň jogabynda. Eý musulmanlar! Pygamberimiz şonuň jogabynda näme diýen bolsa gowy. Şaýat bize degişli hamana biz bir türkmen ili bir ýurtda ýaşap bäs aý taryhda şeýle bolupdyr, Medineli pygamberimiz beýle jogap beripdir diýip geçiramany gürrüň bolsun ha. Ýöne altynyň suwy bilen gyzyl altynyň suwy bilen ýazsaň. Pygamberimiziň beren jogabyny häzir-de az oň erzişini ýerine ýetirmedigiň-de. Pygamberimiz şu milletiň içinde Safa dagyň üstünde Medineli etekde bütin Mekgeli-de gözleşip otyr-ha, täze musulman bolan, täze musulman bolan Mekgeli. Müň-müňden adam bar-ha döwreginde. Taryhyň sähfelerinde ýalpyldap durjak gürrüňler-ha bular. Ulakan-ulakan El-Kamil fit-Taryh ýanak, Taryhy Taberi ýanak kitaplarda kafir musulmanyň gözlejek kitaplarynda ýazyljak gürrüňler-ha bular. Ýa Resulallah, Biz gürrüň edip durus, sen indi Mekgede galarsyň, Medine ýüregiňden aýrylyp barýar diýip, şeýle gürrüň edip durus diýipdirler. Pygamberimiz aýdypdyr, Maadallah! Hudaý saklasyn diýipdir. Maadallah! Kalla! Hiç galamaryn Mekgede diýipdir. Käbäň düýbünde galmaly-ha. Galmaryn diýipdir. Maazallah! Hudaý saklasyn diýipdir. Eý, aýdylyp duran gürrüň özde. Inni Abdullahi we Rasuluh. Oňam aýdypdyr, men Medinä pul diýip baramak diýipdir. Men Medinä taç gözläp baramak diýipdir. Men Hudaýyň bendesi we Allaň Resuly din üçin bardym. Hajartu ilallahi taala we ileýkum Ili fel mahýa mahýakum wel mamatu mamatukum. Eý sahabalarym, Hudaý üçin size gaşyn gitdim diýipdir. Ýagny Medinelilere aýdyp ötýär. Fel-mahýa mahýakum wel-mematu mematukum. Siziň ýaşan ýeriňizde ýaşaryn, siziň ölen ýeriňizde-de ölerin diýipdir. Oňa-da gaýgysyz boluň diýipdir. Medineli adamlara Resulullah jan ýalpyldadyp, dür sözlerini seçapdyr. Taryhyň sefelerini ýöne owadanladyp goýapdyr. Ýeri-gögüň doňduryp goýapdyr. Ýer-gögüň içinde asman ýyldyzlary doňduryp goýapdyr Resulullah jan, mübarek sözleri bilen, teke-teke owadan kepleri bilen. Fel mahýa mahýakum wal mamatu mamatukum. Siziň ölen ýeriňizde ölerin we siziň ýaşan ýeriňizde ýaşaryn men, eý Medinelile diýipdir. Mekgelide täze musulman muzully gözleşipdi. فأقبلوا فأقبلوا إليه صلى الله عليه وسلم يبكون Medineli gygyryşyp aglaşyberipdirler. Oňam aýdypdyrlar. Wallahi ma kulna allazi kulna illa zanna billahi taala we rasulih sallallahu aleyhi we sellem. Ya Resulallah, bi kefide aýdanlygymyz öz-özümiz gyssanlyk we gysganlyk Şu Mekgeli indi seni alyp galjak, sende aramyzda boljak däl, indi Medine boş galjak, biz seni saklap bädik, janymyzdan gowy, ene-atamyzdan gowy, ogul-gyzymyzdan gowy, indi sen aramyzda boljak däl diýip, öz-özümiz narahat bolup, şu bahylçylyk, gysganyp, gyssanyp gürşi gürrüň edip otyrdyk diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir oňa? Innallaha taala we rasulahu sallallahu aleýhi we sellem le yusaddikanikum we yuazziranikum. Kaza fi sahih sirah. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, Hudaý Taala we men Rasuly siziň kefiňize ynanýan we siziň kefiňizi kabul edýän uzruňyz bar. Bolýar diýipdir. Siz-de hak aýtdyňyz diýen ýaly etipdir. Medineli adamlar ýadyňyza düşýän bolsa ozal 8 ýyl 7 ýyl mundan ozal Pygambarymyza näme diýdiler Mekgä gelip? Namysymyz saklaýşymyz ýaly sen saklas diýdiler. 7 ýyl bärde jeňlerde mydam goşuklaryny öwet ötüp Resulullahyň öňünde saklap gezdiler. Bir heýweri düşünmeli gürrüň haby. Indi hamana Pygamberimizi Medineli amanat saklaýanmyşdyk. Ha, indi Mekge açyldy. Aý Hudaýa şükür amanatymyz käbil alyň. Sag-aman sakladyk, indi Mekge-de açyldy, eý Mekgeli, gaýrat ediň, siz saklaweriň diýilmeli hamana. Ýo, o gürrüň däl. Ony mekgeli adamlaň amanaty diýip saklamaýanmyşdykle, öz amanatymyz diýip saklaýanmyşdykle. Ony Resulullah diýip saklaýanmyşdyklar. Ony Allaň Resuly diýip saklaýanmyşdyklar. Ony din, Hudaý üçin saklaýanmyşdyklar. Mekgäň adamlary hamana bir gyzyl sakla, pul sakla, bir gowy zat sakla ýa bir adam sakla. Bir hamana bir ýetim oglan saklanýar, ulalýança, aý balyga boldy, saňa man täbil al diýilýär. Ýok, bular ony etjek däl diýipdir. Ene öz çagasyndan ýadarmy? Ýadamar. Emma bilaň bu bütin musulmanyň mähebbeti Resulullah jana ene çagasyna mähebbetinden-de kändir we kän-de bolmaly wezipesi bolmak. Olar öljek bolanda wasiýet etýänmişdikler Medinelile Ahyr deminde Resulullah salam aýdyň, janyňyz bar saklaweriň diýenmişdikler. Aý meň ýerim ýurdum, aý meň ogul gyzym, aý bir zat. O zatlar kellelerini iýmändir. Olar dünýeden geçjek bolanda-da Resulullahny saklaň diýenmişdikler. Oham şu gürrüňler bolupdyr. Oham Pygambarymyz-da aýdypdyr, ýaňky gürrüň-de. Kaş daň atýança öwrüläp otursak-da şu gürrüňe. Pygamberimiz-de aýdypdyr, Hudaý saklasyn, maazallah! Siziň ölen ýeriňizde ölerin, siziň ýaşan ýeriňizde ýaşaryn diýipdir. Bu gün hamana bir maksada ýetdim, bolýa hoş onda bolýa taňa ýakan ýüzüňiz ak bolsun, ony tükge bermerin diýipdir. Ba men siziň araňyzda diýipdir. Resulullah janyň mübärek makbarasy Mekkedemi ýa Medine-i Münewweredemi? Medine-i Münewwerede. Medine-i Münewwerede-de galypdyr. Mübärek gabry, nurly gabry-da Medine-i Münewwerede. Kyýamatda Medine-i Münewwereden turýar-da. Kyýamatda-da Medine-i Münewwereden turmaly Resulullah sallallahu aleyhi we sellem. Durşuna ders dälmi? Ýagny näme? Ýagny öz il-günümiziň dersine geläýli. Çykar ýaly gürrüň-ä däl ýogsa içinden. Nagt süýji gürrüň, nagt bereket gürrüň. Dünýäň ýüzüniň mejelleleriniň gürrüňini üýşür bir ýaňa, ýaňky bir sefe gürrüň bir gapdalda goý. Mejelle. Ýaňky gürrüň bir gapdalda goý. Öz dersimize geleýliň. Nygmat diýenleri nemet. Käde elden gidende gaýta öwrülip gelmeýänmişdika. Pygamberimiz 53 ýaşa çenli Mekgelileň arasyndady. Emma 53 ýaşda baranda Mekgeli adamlaryň elinden Muhammed Resulullah ellerinden gitdi-de, gaýta öwrülip gelmeýän ha kän nygmatla. Kän nygmatla gaýta öwrülip gelmeýän ha. Hesabyny çekmeli boljakka, Hudaýyň gaharyndan gorkmaly boljakka. Hatda toba edeňden soňram-da öwrülip gelmeýän bolmaly-ha. Beter olakan dersler-ha bular. Käbäň düýbünde 100 mün beraber bir reket okysaň. Resulullah jan, aý siz de ştada ýaşaň, aý men de ştada galaýyn, bu Käbe bapda-da Zemzemi goýbermäýliň diýmändir. 450, 500 kilometr gaýta gitmeli. Yzyna gitmeli gidipdir-de ýaňky gürrüňle-de. Belli bolýan nygmat käde elden gidende gaýta öwrülip gelmeýänmişdik. Bular indi pygamberimiz elden berdiler. Pygamberimiz indi gaýta öwrülip gelmeýär. Gelse ýa haj etjek diýip gelmeli, siziň başyňyz ýaly. Resulullahyň sünneti Hudaýyň buýrugy diýip. Umre etjek diýip barmaly başga zat ýok bolýar. Mekge-i Mükerremäge başy öz ýurdy özde. Käde adamda bir saglyk nygmaty bolýan bolmaly. Saglyk elinden gidende ölünçä öwrülip gelmeýän ha. Öz almaly derslerimiz şu. Käde är-heleýlik bir nemet bar. Bir towar adamyň heý bir arassa, imanly, gowy hyzmat edip duran zenanasy bar, gadyryny bilmeýär. Yzagoý äri, gadyryny bilmeýär. Emma nemet bir elinden gitýär, soňram o nygmat gaýta gelmeýär-de eline. Ýa kä wagtda bir zenanalar bolýa, imanly, takwa, Hudaýy, Allah diýip ýören, arassa, öz zindigisi bilen başga ýaňa gözüni tikmeýän adamsy bar, şu gije-gündiz iýiji bolup yza bermeden başga işi ýok, nemetiň gadyryny bilmeýär. Emma Hudaý bir wagt nygmat elinden alýa, gaýta öwrülip gelmeýär hem oňa nygmat. Döwrüňizi gözläp görüň. Döwrüňiz diýen birnäçe öýleň işlerini. Ýa daşaňrak döwrüňizi gözläp görüň, bir topar ýurtlar mesçiligi göterip bilmäni, emniýetiň gadyryny bilmäni bulandyrdylar ýurtlaryny, gaýta emniýet bararmy şolaň ýurtlaryna şu zamanlarda? Şaýat häzir-häzir 50 ýyl, 100 ýyl geçsin ýurt dogrulanýança. Parahatçylygyň gadyryny bilmäni, abadanlyk, emniýetligiň gadyryny bilmäni, öz ýanyndan özi akylsyrap, zereňsirap, ony-muny gyzdyryp, dünýe boýunça eşidip durus ki, gyran-jyranlyk bolup otyr. Nygmatyň gadyryny bilmeli, elden gidende wagty bilen öwrülip gelmeýän-ha kän nygmatlar. Saglyk nygmaty, oglan-uşaklyk nygmat, ene-ataň nygmaty, är-heleýlik nygmat, mal nygmaty. Mal nygmat, öýüň, motorjygyň, maşynjygyň, puljagazyň birden-de elden gitse, şaýat öwrülip gelsin, şaýat gelmesin. Käte-de zyr öwrülip gelmeýän-de wagtlar bolýan mamal-ha nemet diýýärleri. Gadyryny bileýliň nemetiň. Mekgeli adamlar zyr ellerinden berdiler-ha Resulullah jan. Kädi-kädi bir ýyl pitada bolaryn, bir ýyl beýle bolaryn diýmändir. Şuny Hudaý bizlere ders etipdir-ha. Mesjitliň gadyryny bilmeli. Hüjreliň, medreseliň gadyryny bilmeli. Biziň köne ahun nädilimiz Buharada okaýan müşdikler, Hiwa diýen şäherde okaýan müşdikler, Buharada 60 müň molla barmyşdyk şo zamanda. 60 müň, şäst hezar talebe. Barmyş mahal şo. Şaýat şo zamanyň talebelerinden altmyşysy ýok bolsun şu mahal. Bardyr bir okaýan beýle şeýle güýmenip beren. Ýöne altmyşysy ýokdur. Hiwada biziň Saltanmät dagyň tahsyr köne ahun nädilimiz okaýan ýeri 40 müň molla barmyşdy. Şo mollalardan kyrkysy bardyrmyş mahal. Nygmat kädi öwrülip gidende, gaýta öwrülip girmeýän-ha. Yzyny gözlemän gidäýän-ha nygmat. Nygmat baka gadyryny bilmeli boljak-ha. Nygmat baka gadyryny bilmeli. Nemet baka gadyryny bilmeli. Oturşyňyzyň gadyryny biliň. Kepläp duran-da gadyryny bilsin, eşidip duranlar-da gadyryny bilsin. Resulullahyň zindigisinden çürim sygyşman oturşmaly. Nemet baka gadyryny bilmeli. Hudaý Tagalaň rahmaty dökülip durka gadyryny bilmeli. Sadaja mysal, ýene bir saatdan gelse ýok ki şu oturşyk. Ýene bir saatdan girse ýok bu oturşyk. Hulasa Pygamberimiz Resulullahyň ýaşaýşyna gireýli. Pygamberimiz Mekge-i Mükerremede namaz okymalyda. Eý musulmanlar, kamyl okaýandyrmy ýa kasr okaýandyrmy? Kamyl okaýandyrmy, ikindisini, öýlesini, ýassyny ýa iki, iki rekat okaýandyrmy ýa dört okaýandyrmy? Atimmu salatakum fa inna qawmun safrun diýipdir Pygamberimiz. Eý Mekgeli diýipdir, men-ä musafirdyryn diýipdir. Eý Mekgede ha. Pygamberimiziň öz ýurdy-ha. Pygamberimiz näme diýipdir ymam bolanda? Men-ä mysafirdyryn, iki okaryn diýipdir. Siz iki rekedi yzyndan goşuň özüňiz diýipdir. Ýagşyja belletipdir-de kiçjigini. Ondan çirim biziň mezhep başymyz ylym derýasy Hezreti Imam Agzam Ebu Hanife radiyallahu anh näme diýýär? Yubtilul watanul asliyu mislehu. Hezreti Ymam Agzam aýdýar, bir fykh Hanefiden bir mesele çykarypdyr şundan. Bir adam bir ýurtda ýaşaýan bolsa, oglan-uşagy bilen şo taýdan göçüpdi, hamana şu Gümmede göçse, şu ýurdumyza göçse, oglan-uşagy bilen göçüp geldi-dä indi. Gaýta öz ýurduna dogan-garyndaşynyň salamyna barsa, äwwelki ýurdunda namazyny kuta okysyn, ýarty okysyn, nesf okysyn diýýär. O bu taýda meň gadym ýurdumdyr, bu taýda kamyl okaýyn diýip bolmaz diýýär. Şony Pygamberimiz Mekge-i Mükerremede gasr etipdir, kuta etipdir. Meň ýurdum bu däl diýipdir, meň ýurdum Medine-i Münewwere diýipdir. Dünýä gelen ýeri. Ah, ata-babasynyň ýeri. Ah, ene-dädesiniň ýeri. Bäherhal, muň gürrüň üstünden geçeýli, derman gürrüň üstünden. Pygamberimiz aşkar belli boldy ki galmajagy. Kesik kesik edip aýtdy. Mekge-i Mükerremäň döwründäki obalar musulman boldy, geçen hepde geçendir. Ve bi fethi Mekketel Mükerreme isteslemetil kabail illa ba'dul kabailil kawiyyeti şerse. Ve kâne kaiduhum musbilen. Emma bir 20 müň 20 müň 20 müň leşgerli bir näçe taýfa barmyş. Heý bir gudrat bedeniler kän, zorlar kän, jeň etmäne de beter ökde razmi adamlarmyş. Jeňe zady heý bir amadigiler kän. Olar boýun bermäpdirler. Muhammediň dininiň etegine, buýrugyň etegine girmeris diýipdirler, aleýhissalatu wessalam. Jeňgi Huneýn diýýärleri. Kurany Kerimde-de bardyr, we ýewme Huneýnin diýip. Jeňgi Huneýn beter taryhda bir geň we Kurany Kerimde-de gürrüňi gelipdir. Şoň mukaddemelerini bu gün aýdarys, inşallah. Hudaý köklese indiki hepde jeň meýdany. Jeňgi Huneýn birniçe iň gawy şol Suudi bölekde Hijazyň içinde iň daýaw uruşmany ökde millet. Olar aýdypdyrlar, Kad feraga Muhammed sallallahu aleýhi we sellem liqitalina falnagzuhu qabla an ýagzuwana. Muhammed işi boşady aleýhissalatu wesselam. Bi bize gaşyn ugrar, ugramaka özümiz ugraýyl diýipdir. Beýle magrur milletmişdik. Biz üstüne baryp jeň edeýil diýipdirler. Çagyraýly jeň meýdany öwe-öwe süreýliň, ýurdumyzda galmaýlyň diýipdirler. Oňam aýdypdyrlar, aralarynda kepleýänler gürrüň beripdir. Inne Muhammeden lem yuqatil qabla hazihi'l marra we innema kana yalqa qawman agmara la ilme lehum bil harbi. Aralarynda gürrüň beripdirler başdaklary. Muhammet aleýhissalatu wessalam şu mahala çili jeň edýärdi, erre jeň bilmeýän samsyk adamlar bilen urşardy. Biz ýaly daýaw adamlar görenakda ol diýipdir. Biziň-de jeň meýdanymyza girse biler ol diýip, öz serbazlaryny mahul gyzdyryp, jeň meýdanyny teýýarlap, mahul agzy bir birikdiripdirler ki, jeň hökman bolmalydan. Bäş zat teýýarlap goýupdyrlar jeňden çürim. Beter jeňe pikirleri gawy, bedenleri gawy, gudratlary gawy, özleri kän. Şol musulmanlar, sahabalar bolsa ondan 2000 nefer boljak. Emma bular 20 müňden känmişdikler. Bir teýýarlyk gören zatlarynyň biri buýruklaryny görüň. Emara kaidu Huwazin bihaşdi nisa'il muqatilin we atfalihim we amwalihim halfahum liyas'ala alal muqatil en yeluze bil firar. Her kim zenanasy, oglan-uşagy, goýny, sygry, eşegi, aty, düýesi bilen bile çykmaly diýipdir. Öýünde zat goýmaly däl diýipdir. 20 müň nefer bolsa hamana leşger şu kafirlaň, şu goşunyň yzynda zenana oglan-uşakly aglaşyp oturmaly, goý şu düýeli-de bozlaşyp, eşekli aňňyryşyp, Atly kişňäp, sygyrly mollaşyp, goýunly mäleşip hemmesi bolsun diýipdir. Hiç kim ölmese gaçmaly läden bolsun, şol heleý oglan uşagy yzynda dur diýipdir. Şeýle gaýym durmalydan diýipdir şu jeňde. Hezreti Enes, Hezreti Enes aýtýar razyýallahu anh, Mekge feth bolandan soňram Huneýn jeňine bardyk, görsek sep, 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 äwwelki sep at, ikilenji sep jeň etjek ärtiş, Yzyndan zenanalar, oň yzyndan dowar, goýun, geçi, oň yzyndan sygyr, düýe, hemmesini sefe goýupdyrlar. Oň hiç kim ýa öljek, ýa gaçjak ýa-da gaçsa heleý oglan uşagy galjak hamana tarapyň elinde. Hemme maly-mülki galjak. Deslapky eden akyllary şu bolupdyr. Ikilenjisi Summa amadu ila aşaratil alafi minel jimal, summa urkiba aleyhan nisa. On müň, on müň düýeleri barmyşdy. Gyz oglan, zenana bolsa düýä münüp dursun diýipdir, özi iň ahyrda dursun diýipdirler. Aňyrdan goşun gelip görende olara-da ärtişmika diýsin, güýä görende bizi ýüz müň nefermika diýip hesap etsin diýipdir. Basylsyn tarap görende diýipdir. Bir de ikilenji eden akyllary. فكان لذلك المشهد منظر مهيب يحسب من يراه أن هذا الجيش مئة ألف مقاتل وهو ليس كذلك. Şol görende, Eý, bir millet näme diýip gorksun, basylsyn diýipdirler. 100 müň nefer myka diýsinler. Ikilenji eden akyllar, emma üçülenjisi. وكانت عند قائدهم معلومات وافية عن الأرض التي ستدور عليها المعركة Jeň boljak ýeriň her tüňňi çökegine ýetikmişdik. Defelere, oýlara, derelere. Bir çopan adam öz bakýan ýerlerinde, hamana türkmen çopanlar şu gaýra ýetik-dä görä. Masanyň döwregine, küreniň döwregine, her gaý mantagalara ýetik. Oňam ol başdaklarda otaglaryny sürüp geçiren ýerlerimişdik, jeň boljak meýdany. Ol Mekgeden gelýän musulmanlaryň goşunyň bilmejek ýerlerinde müň-müňden, bäş ýüz-bäş ýüzden keminde, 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 keminde serbazlaryny ärtişini goýupdyr-da. Bir-de üçülenji eden işi. Oýlara, çukurlara, derelere ýetik, şu goşunyň musulmanlaryň sürüp geljek ýerinden görmejek ýerlerinde goşunlary dolduryp goýapdyr. Dördülenji eden işleri. Başlyklara aýdypdyr. Jeň meýdan başlajak bolanda tejridü süýuf. Gylyjyňyzy çykararsyňyz diýipdir. Her gylyjyň, şemşiriň gyny bar-da galafy. Her kim şo taýda galafyny döwmeli diýipdir. Şemşir gaýta galafa girmeli däl diýipdir. Ýa ölmeli, ýa piruz bolmaly diýipdir. Galafy gyn diýýär türkmen. Şu şemşiri gylyç bilen şu galafy döwmeli diýipdir-de. Galafy ýyrtyşdyrmaly, dargatmaly. Şu gylyç elde galmaly, ýa ölmeli, ýa öldürilmeli. Eger gaçjak bolsa bir adam gylyjy gynyna galafda goýup gaçjak-da. Ýok, gaçmagy pikir etmeli däl diýipdir. Dördülenji eden işleri bolupdyr. Bäşilenji eden işi. Şuddu şiddete raculin wahidin aleyhim. Lienne nasra fil galib yekunu lil muhacim. Başlyklar aýdypdyr, bir elam ederis diýipdir. Şu elam edende bir nefer gamile hemmämiz bile dofulmaly diýipdir. Bile dofulsak, bir adam ýanak bolup dofulsak, eglemände bir lähzede alýas hemmesini diýipdir. Olar az diýipdir. Bäş däne ulkan barnamalary döküp teýýarlap goýupdyrlar, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden çürim we sahabalaryndan çürim. Ajap barnama döküpdirler. Emme emme dersine gireýliň-de. Ýöne heýkelden, ýöne güýçden, ýöne barnamadan, ýöne akylly, ýöne bilimli bolmadan mydam ýol barmykam? Saglyk bir nygmat-da ýaňy geçdi. Mal bir nygmat-da ýaňy geçdi. Owadanlyk bir nygmat, ylym, tahsilat bir nygmat. E, oňam nygmat bolsa näme etmeli? Şulara bir mukdar haýyrlanyp bolýar. Kärräk haýyrlanyp bolýar. Tanyşyň känna döwrüňde bir mukdar seň işiňi bitirýär. Pul bir mukdara ýetişi kän ýerde saňa kömek berýär. Haýyrlanyp bilýäň. Saglygyň kän ýerde saňa kömek berip bilýär. Gudrat bedeniň kän, zoruň kän. Kän ýerlerde sen iş bitirip bilýäň. Emma kän ýerlerde doňup galýaň, eliňden zat gelmeýär. Ne gudrat bedeniň elinden zat gelýär, ne puluň elinden, ne tanyşyň kärlik, ne zereňlik. Hamana sadaja mysaly, bir adama sarmahordigi sowuk degse, ýykylyp baty, näme zat şony galdyrar? Hiç zat. Puly, zereňligi, daýawlygy, birnäçe mikropa şol. Heýkelli daýaw adam süýnderýär goýýar. Hiç zat elinden gelnakdy döwrüni geçirýänçä. Amma ol ölüm üstüne gelse, ýa gabyr üstüne gelse, ola ki belli bir zat, hiç kimiň elinden zat gelmejegi. Jalinus hemmäňiz bilýänsiňiz. Ahyr tebip. Tababetynyň içinde iň ökde zady nämişdik? Içagyra beter ökdemişdik. Özi näme? Içagyr tutup ölüpdir. Hudaý Taala insanlara ders bolsun diýipdir. Jalinus iň ökde zady näme? Içagyra derman etýänmiş. Hemme zady ökde etýär. Tebibe mahir ol dünýede maruf. Emma özi içagyr tutup ölüpdir. Sokrat Ysmaýan adamlary heletýänmiş. Ysmaýan adamlary. Özi ysma tutup ölüpdir. Ýene şu Ýunan hekimleriniň biri sil, sil derdi heletýänmiş. Hudaý Taala ahyr şoň özüne sil etipdir. Öz tebipligi özüne peýda bermändir. Bular belli bir zat. Jeditden gadymdan mysal kän muňa. Ulkan-ulkan muhterele bar, özüniň ihtira eden zady özüne derdine degmän geçýär. Beherhal, ylymdan haýyrlanmaly, zereňlikden haýyrlanmaly, puluňdan haýyrlanmaly. Emma bular hemme zat däl. Muňa bu mahala çenli belli boldy be. Ýa bular bereket bermejegi belli bir zat. Bes, eý jawan oglan. Eý sowatly oglan. Eý ine ösüp barýan danyşçu. Eý pisar hajy. Eý jawan gelin. Eý gyz oglan. Eý ösüp barýanja oglan. Hudaý üçin doganjygyň bolup saňa nesihat aýdaýyn. Puluň bar, gelşigiň bar, sowadyň bar, ylmyň bar, bulara daýanma. Daýanar ýaly zat däldir bular. Bulardan haýyrlan, emma daýanma. Ýagny näme daýanma? Ýagny imanyňa daýan. Zindigiýe girýäň dämi? Işde izdiwaç etjek dämi? Är bilen ýa zenana bilen şu zindigide Hudaý üçin ýaşa. Meň dädem palany diýip ýaşama. Meň ämim palany diýip ýaşama. Meň pulum bar diýip ýaşama. Men bir tähsilkärde men seň bilen asla jür gelmeýän, bir kefe aýtma. Nämeden çürim, nämeden çürimligini goý açykrak aýdaýlyň. Nämeden çürimligi il gün gözläp görüň. Elhamdülillah hemmäňiz halkyň içinde ýaşap bäňiz. Her är-heleý ki, şijirek gürrüňi orta oklaýan bolsa, şu är-heleý hiç oňuşýan däldir. Tähsilatyny orta oklasa, meň ämim palany, meň dädem palany diýýänsa, oh, meň Rabbym Allah diýenaka, meň eýäm Hudaýdyr, meň ýaradan Hudaýdyr, maňa yrsgal berýän Hudaýdyr, meň ýüzüme surat beren Hudaýdyr, maňa gelşik beren Hudaýdyr, meň ýaradyp duran Hudaýdyr, meň janymy aljak Hudaýdyr, meň Rabbym Allahdyr diýip ony agzanaka. Özüniň ýüreginde-de şo dädesi bar, doganlary kän, hamana adamsy bilen urşasa doganlaryny aýdajak-da. Ýa ämusyny aýdajak, ýa şol bir ýerde işleýänini aýdajak, şoň bilen tarapy basjak bolýar. Ho basypdyrsyň-da. A ýa şoň bilen zindigiň-de süýjüligi gelýärmi hom orta? Şo puluň källik, zeregiň källik, tähsilatyň källik, fowga tahassusyň barmyşdyk-da. O-da hamana bisowatmyşdyk. Şoň bilen-de kepletmeýäň tarapy. Hop, kepletmänsiň, basypdyrsyň. Aýa, zindigiňe bir bereket gelýärmi hom? Ýaşaýşyňa bir süýjülik gelýärmi? Keýp edip ýaşap bilýäňmi hom şoň içinde? Ýa zoruň eteginde saklap otyňmy tarapy? Zoruň eteginde süýjülik geljekmi? Bereket geljekmi? Nur geljekmi? Rahmat geljekmi? Ondan üçin şolar mydam oňuşmaýar-da müteessefana. Sen Hudaý üçin agzama bu gürrüňleri. Aý, bu zatlar näme diýip agzaýaň diý. Bulardan istifade et, haýyrlan, bular bir Hudaýyň nygmaty. Emma bulara daýanma. Nämä daýan? Imanyňa daýan. Meň eýäm bar diý. Meň Rabbym Allah diý. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem näme diýenmiş? Daň atanda aýtýanmyşdyk we gün ýaşanda aýtýanmyşdyk, Allahümme bike asbahtu we bike amsaýtu we bike ahýa we bike amutu we ileýken nüşur. Hudaýa, Seň lutfuň bilen daňymy atardym diýenmişdik. Gün ýaşanda, Hudaýa, Seň adyň bilen günüm ýaşyrdym diýenmişdik. Ýatjak bolanda, Hudaýa, Seniň lutfuň bilen ýataryn, ölerin we Seniň lutfuň bilen-de direlerin we Saňa gaşynda bir gün öwrülip bararyn diýdigi. Resulullaň daýanýan zady şi we bizlere ders-da, imanymyza daýanmaly. Turýas dämi? Bismilläh diýip turmaly. Hudaýa, ýaňky doga, Hudaýa, Seň adyň bilen turdum. Imana daýanmak diýerler şuňa. Bes, eý, türkmen, eý, musulman, imanyňa daýan diýdigi, men näjüre imanyma daýanaýyn, men daýanyp bänki, daýanýan bolsaň o zatlary orta oklama. O zatlary orta oklap, zindigiň oň bilen dogrulanarmyka diýme. Tarapy kiçeldip, ýa tarap başşak bolup, zereňlik, känlik, pul, owadanlyk, tahsilat, bu zatlardan gowy haýyrlan zindigiň süýji bolmagy, ne tarap basmaga. Ne öz adamyňy kiçeltmegi. Nikah bar arada. Öz zenanaňy ýa öz dogançyklaryňy şo jürek bolsa hulasa şol adamlaryň zindigisi müteessefane ajy bolup geçýär-de. Şul adamlardan ders almaly gürrüň Resulullahyň öňünde durjak bolýarlar biz gawydyrys diýip bir boljak zatmy? Ondan çürim Pygambarymyza bir ştada gürrüň Resulullahyň ýaşaýşyndan soň yzyny aýdaýly. Pygambarymyza bir habar barypdyr. Ýa Resulallah! Biz gördük Hawazin diýýärler şolaň ýurduny. Hawazinde üýşüpdirler. 20 müň dagda goýun, sygyr, eşek düýeleri bar, yzynda zenanalary-da bar. Ýa Resulallah diýip biri ýortup gelipdir-de. Pygamberimiz näme eden bolsa o. Fetebesseme Rasulullah. Gülüpdir pygamberimiz. Olar ertir hemmesi bize olja boljak, gaýgy etmäň diýipdir. Basylma o zatlardan diýdigi. Ýöne heýkel, ýöne köpçülik, ýöne olakolyk dini basmaýar hiç wagtda. Diniň haýbatyny basyp bilmeýär hiç zat. Sen zindigiňde, ýaşaýşyňda din menen ýaşa. Ýagny ýaňky gürrüň. Näjire men din men ýaşaýyn? Men namazym okyýan ki, namaz okyýan ol öz ýerinde. Rabbym Allah diýip ýaşa. O zatlary ruha çekme, orta oklama. Keýp etde haýyrlan o nygmatlardan. Keýp etde istifade et. Adamyň-da bolsa, zenanaň-da bolsa, zindigini orta okla şol nygmatlary, dünýäň-de abat bolar, gabryň-da abat bolar, kyýamadyň-da abat bolar. Emma Hudaýy agzamany, meň dädem bardyr, meň falan ýerde tanşym bardyr, biz doganlam kändir, aýdaryn-a diýip gijire ýaşasaň, işte öleňde ruhuň asmana çykanda, Hudaýyň ýanynda her bir utanyp galar bil adam. Hany daýanýan zatlaň ýokmy ýanyňda diýse näme etmeli? Sowal-jogaba girende, Hany sen kän zatlara daýanýardyň-da dünýede. Dädem bar, tanyşym bar, palan ýerde bilşim bar, hemme ýerde kefim ýörüýär diýýärdiň, hany bir zatlaň diýse näme diýmeli? Biz musulman ki, bil adamlara, bi betbagtlara kafirmişdikle, zorumyz bar, nämämiz bar diýip akyl birazyny döküpdirler. Biz Allaha imanymyz bar ki, biz mu'min musulman, biz Resulullahyň ummaty. Biz Muhammed Habibullaň ummaty. Biz hemme pygamberleň täjiniň ummaty. Hemme pygamberleň başy, hemme pygamberleň gaýratlysy. Iň pygamberleň hoş ahlagy, iň pygamberleň pes päli. Şoň ummaty biz. Bu zatlary ýatdan çykarmalylar, haçan dünýe orta gelende. Haçan men kesim ýöriýmeli diýmeli ýerde bu zat ýatdan çykmalymy? Çykarma, gönenersiň. Emma çykarsaň-da, işdä ruhuň çykanda her bir adam hor bolar. Hudaýyň ýanynda gaty utanjaň bolar. Magtymguly şanyň aýdýany şo-da, imandan başgasy hiçdir ýaralylar diýýär. Emma Pygamberimize bu habar gelende Pygamberimiz näme diýipdir? Gülüpdir. Tilka ganimetul muslimina gadan inşaallahu taala. O zatlardan gorkmaň diýipdir. Ýöne çişden näme peýda bar diýipdir. Ýöne gürlemeden näme peýda bar diýipdir. Ol mallaryny, sygyr düýelerini ýygnan bolsa, inşallah olaň hemmesi oljadyr diýipdir. Emma olaň başdaklary-da üç nefer iberipdir, Pygambarymyzyň goşunyny görmäne. Oňa girip dersine girsem gijä galjak, Hudaý köklediginden inşallah indiki hepde olar baryp näme jogap bilen öwrülip gelýär, onda inşallah Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetireris. Hudaý Taala ýurt parahat, emniýet, hususan zindigi näporam ýaşamagy bilip süýjülikde ýaşamakdan aýyrmasyn inşallah. Hudaý maryzlarymyza şafa bersin. Musafiratda, hytmatda, gurbatda muşkilli doganlara päk Allah aňsat etsin. Bir toparly dag zenan oglan uşagyn goýup işlemäne gitýä. Olaň zenanlary edep bilen, hormat bilen adamsyna doga edip oturyp aman gelsin diýip iman bilen otursyn inşallah. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýalyň, ötenleňimiziň ruhuny şad edeýliň, il-gün watanymyza doga ederis oham okyberiň. Elhamdülillah. Pir aga ilahi amin. Badam pir aga. Ilahi amin. Ilahi amin. Kan maryzymyz wa hatmy Kurany Kerimler wa merhumlarymyz wa diýipdirler. Yhlas bilen doga et pir aga biz hemmämiz amin diýeli. Il gün watanymyza doga et. Amin jan Hudaý. Hudaý parahatçylykdan aýyrmasyn. Hudaý öýlere bereket bersin. Nygmatyň gadryny bilmek bersin. Näme diýip ýaşap berenligini düşünmek bersin. Amin jan Hudaý. Hudaý zindigilere süýjülik bersin. Nygmatdan dogry istifade etmegi düşünmek bersin. Amin jan Hudaý. Nygmata aldanmany keýp edip istifade etmek bersin Hudaý. Amin ýa ilahel alemin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mujib. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Barakallah.